o wagtlar salyşanatly gepleşigimden bu mewsümni, täze mewsümni bir näçe sahypalar giyirdik. Sizin ýaşaşyk muşdoklaryňyzdan gepleşigimizde mihman çağırdyk diýdi. Ýöne siz olary ýazgy edemizdi, siz ýokdyňyz, ýazgy etdik. Olara bir näçe soraglary berdik. Olaram çağı pikir bilen, çağı ýüregi bilen jogaplandyrdylar. Gel şol ýazgymyda ekrana ýöretädir, rejissörme taýinlady. Birlikte tomaşa eder, zamanla yapışmaya devam eder. Salam. Oğlum, adın ne mi? Ravsin. Yunus. Welcome. Welcome can. Neçe yaşında? 9, 7. Şuma hayt pasıl devam edip dur? Yaz. Yaz pasıl devam ediyor. Şua öňümizde näil bayramçylyk ýetip gelýär? Mart. Yo, martdygyny bilýän. Enelerimizden bir bayram bar. Näçinji mart diýilýär şoňa? Seret? Näme? 2. Ana 8-nji mart. Ondan şu bayramçylykda ýigitler näme diýär? Ecelere datlara kömekleşe, Ondan ennelerine da sowgat berýärler. sen ejene sowgat taýarladyň. Hawa, Näme taýarladyň? gül. Gül taýarladyň. Gülüň ýany bilen goşgy aýdym. Yok. Aydın bilýän. Aýdym bilýän. Näle aýdym bilýän? Kimiň aýdym o? Alatdan. Aýdyp berjekmi? Bol. Ýadan çykdy. Indi näme etmeli? Owadanlyňmy? Gül. Gül. Owadanmy gül? Goşguçuk barmy? Aýdyp berjekmi? Arkadan ýoluna berip ýan golumda tutmasdan elimde baydanda bakımda. Mele olsa çalaca bilen. Çalajadan aýdyp ber. Ýöne gıýgyr bay. Mele olsa çatırtana hani. Nerede? Nata çabur, hey, mele olsa. Näil sowgat taýarladyň sen? Gül. Kim üçin? Ezemci. Bolmy. Diňe ejene sowgat berjekmi? Da. Kakyňa da sowgat berjek. 8-nji mart kakyňa bayram bolýar şeýlemi? Kakyň ejene näme sowgat taýarlady? Telefon. Näil telefon? iPad. Ejen kakyňda näil sowgat almany gowy? Gül. Onsoň Bol. Ene kida gotayan hemme neler eceler hemme gıydaran. O jiglerime mutayan. sınıftaşlaryňy, moýlumlaryňy gutlaýan. Hawa gotayan. Ene muşdoklaň ýaşaşyk